Dogranyň ogul bolsun. Allajan yrsgally döwletli gelin bol. Aýgözeliň özi ýaly hyzmatly gelin bolsun. Ondanam gowy bol. Adamyň Şuny ýaly jadygöýleri görýän welin bir aňrym bärime gelýärde. Öň düşünemokdym men muň manysyna bilýäňmi? Indi aklymyň goýaşdykça düşünýän. Siz ýalaky gaýynlardan, siz ýalaky kelledäki tik kellelerden bilýäňmi Hudaý saklasyn. Dogranyň ögül gülsün diýe. Agzyna bujak sajak edip. Gyz çaga çaga dämi? Hä? Seň bolmaýan beýniňe syçaýyn men. Hyzmatly gelin bol. Služanka alýar bular öýlerine hyzmatkär alýarlar. Hum. Isleseňiz ylalaşyň meň bilen islemeseňiz ylalaşmaň mne pohuý ýöne meň dünýäme ters meň dünýäme ters şu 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 däp dessur. Şeýme goýalymmy?